Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 yılın 19 oktyabr hepdeniň şenbe güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şuňky çykyşynyň temasy Türkmenistan halky nähili we nilede öz haklaryny gorap biler. Şu gün bizim gepleşigimizde ine hemişe kirip gali Konstitusiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döji gatnaşýar. Muhammed ağa, hoş geldiňiz. Hoş gördük. Salam vatandaşlar. Salam. Ana Muhammed ağa ruhsat berdiňiz. Men kiçik anons edeyim gepleşik başlamaka. Ýani şu temadan haýsy ýuridik ýani şertler bar, haýsy ýuridik ýollar bar. Ýuridik ýollar köp, haýsy esasy ýuridik ýollar bar öz hakyny gorumak üçin. Ine hormatly adamlar, haçan siz öz hakyňyzy goranyňyzda birinji şu Türkmenistanyň içinde başlanýar. Egerde siz Türkmenistanyň içinde bolsaňyz, egerde siz Türkmenistanyň daşyna mysal üçin Germaniýada, Warşawada, Rossiýada, Türkiýede bolsaňyz, onu şo ýerde başlaýar. Sizin ýanky bolup duran ýeriňizde. Eger şo sizin bolup duran ýeriňizde şo ýani hadisalar ýaşda şo ýerde başlaýar. Egerde siz Türkiýede bolsaňyz, ýöne Türkmenistanyna hemme hadisalar ýaşda, onu siz şo ýere barmaly bolýar. Ve şo ýerde yerli, lokal işläp öz haklaryny gorumaly bolýar. Ine şuň birinji şert şeýle. Haklaryňyzy goranda esasy sizsiňiz. Sizin daşyňyzda hemme zat aýlanmaly. Haklar, goruş sistemalar, döwletler, döwletleriň organizmlary, halkara gurumlar sizin daşyňyzda aýlanmaly. Ýagny birinji bilen ortada sizsiňiz. Sizin haklaryňyz. Ondan sizin haklaryňyz emele gelýär. Şoň prosedurly şeýle başlanýar. Birinji bilen haklaryňyzy gorap başlamakaňyz hemme ýerden hemme dokumentlary gowy ýygyna onu registrasiýa etdirip, onun kopyasyny ýani elektron versiýasyny edip, elektron kopyasyny bir ýerde ýygnamaly, originallary we ýene bir kopyasyny başga ýerde ýygnamaly. Sebäbi siz käwagt ýüzleriňizde originallary talap edýärsiz, ýerýän bolup şoňa ýitirip goýýar. Her wagt dokument bereňizde kopyalaryny bermeli. Hiç wagt original bermän, original dokumentlaryny özüňizde saklaň. Original dokumentler diňe suwutda berilýär. Ýani suwutda siz baranyňyzda, türkmen suwutlaryna baranyňyzda, o ýerden ýani öz haklaryňyzy goranyňyzda şo ýere berilýär. Ondan size gaýtyp berilýär o ýerden. Utsaňyz utmasaňyz gaýtyp berilýär. Ondan siz mysal üçin halkara suwutlaryny sebäp şo ýere berersiňiz. Ýöne gurumlara ýüzlenýänizde diňe kopya bilen ýüzlenmeli. Ol bir. Birinji ýadyňyza saklamaly zat. Esasy şu işte sizsiňiz. Sizin haklaryňyzda. İkinci, bir dokumentlaryň kopyalaryny ýygnaňda hemme ýerde ýani hemme kopyalaryny ýygnap elektron versiýa, original we bir kopyany saklaň. 3 tane variant bolmaly. Şol dokumentlaryň ýygnaňyzda bir ýerde dokument ýetmese, hökman suratda şol guruma, şol organizma, ZAGS bolsun, hökümet gurumasy bolsun, tapawy ýok ýa çast kompaniýa bolsun, şöyle ýüzlenmeli. Anyk soruňyzy goýmaly. Maňa şul dokumentler gerek ve şul möhlet boýunça men size şuňa çelli garaşýan diýmeli. Mysal üçin 20 günden bir aýa çelli möhlet bermeli. Şol guruma, şol edara, şol hökümet edarasy size 20 gün ýa-da 30 gün içinde jogap berýärmeli. Egerde jogap bermese, hökman suratda onun üstünde duran başga bir guruma bar. Ýani şo guruma ýüzlenmeli. Olam jogap bermese, onu siz prokuratura ýüzlenip bilersiňiz ýa-da gün prezidentiň adyna ýüzlenseňiz ýene de prokuratura bar ýa. Şoň üçin on prosedura şeýle. Dokument ýetmedik ýerine ýüzlenip bilersiňiz, bolmasa onuň ýokurk gurumasyna ýüzlenip bilersiňiz ýa-da günden prokuratura ýüzlenip bilersiňiz. Prokuratura işgärleri şo dokumentleri berýär ederler ýa-da şol işe göni tokunurlar. Ine ikinci diýmek dokumentlaryň kopyalaryny ýygnamaly. Näçe dokument ýetmese şonu tapyp ýerine goýup bir paket dokument etmeli. Şuňa dossier diýilýär. Komplekt. Öýdem dossiýeň hemme dokumentler bolmaly. Suwdy erki güne suwda edip biler ýani. Ondan şol ýetmedik dokumentlary gurumalardan alarsaňyz, dossiýeni polny komplekt eden soň siz öz haklaryňyzy bilmeli. Ine şul işte, şul hadisede, şu dokumentlerim var, men näil haklarym var, men şu haklarym bozulmady. Şu soragda gaty bu kyn mesele. Birinji bilen
şol yani kim bilen haýsy edara, haýsy gurama haklaryny bolan bolsa şöyle baryp sormaly. Men haklarym näme diýip. Onu size düşündürmeli şöyle. Eğer onu düşündürmese ya da yanlış düşünürse hökman suratda onun saytına ya da onun ustavına şu haklar yazılı. Sizin yani onun boşluğu ve sizin haklarınız. Eğer şu yerde de bolmasa ya şu dokumenti tapmasanız siz hökman suratda advokatın yanına var şu konsultasyonu almalı. Advokat materyalları öğrenip size şu kanunun esasında şu haklarınız var, bu kanunun esasında bu haklarınız var, bu kanunun esasında bu haklarınız var, şu kanunun esasında şu haklarınız bozuldu, bu bozuldu deyip size zakul şeyini veriyor. Eğer de onam etmeseniz ya pulunu kıyın olsanız siz prokuraturaya yüzlenmeli. Prokuratura şu zatları öğrenip size cevap vermeli. Haýsy kanun bozuldu, haýsy haklarınız var ve şu menede şartlar. Şimdi siz dosyeni yığınadınız. Prokuratura advokata yüzlendiniz. Dokumentleri size berdiler. Haýsy kanunlar bozuldy. Şondan soň siz şol ýanky haýsy gurama kanun haklarynız bozulmasa şoňa yüzlenmeli. Ofitsialny. Orada wagt vermeli. Şu haklar bozuldy. Şu hakları beja etmek için şu zatları yerine getirin. Gayrat edin diýip ýanky yüzlenýär. Eger de olar sizi çağırsa ya da siz şu yerde dil bilen guruluştuňyz guruluşda nimeteniz hökman guruluşunyň protokolunu etmeli. Näme hakda guruluştuňyz, näme etdiňiz iki tarap çekişmeli. Yok, men çekjekkä işarada şeýle diýse, onu siz hat üstü bilen yüzlenmeli, hat üstü bilen jogap almaly. Ya şol ofitsial jogaplar hat üstü bolmaly ya da protokol bolmaly. Şol esasında siz näerde bolup suwda yüzlenip bilersiňiz. Yine şu yerlerde prosedurları etmeseniz son suud etmek kıyın bolýar. Şoň üçin haçanda biz size yüzlenenimizde yine şu prosedura dokumentler bize gerek. Size kömek eder yani. Eger de sizi misal üçin gurama gepleşige çağırsalar siz taýýarlyk görmeli. Advokatın hatlaryňyzy öwrenip bir gün taýýarlyk görüp aýtjak zadyňyzy gowy düýpli taýýarlyk görüp barmaly. Ýöne barmaly. Ine çağırýar, bak görerli. Ondan baran ýerinizde de ynamly bolmaly, agressiv bolma, kanun bozma. Öz hakyňyzy salihatly, edepli berja etjek bolun. Berja edip bolmasa gyrışmanyň hiç zerurlugy ýok. Ofitsialny jogap berin diýip aýdýan, jogap bermeselerin özüň ýüzlenýän, 30 gün möhlet berýän, 30 günde jogap bermedi. Gönü şol jogap bermediği diýmek atkaz etdi bolýar. Şoň esasında gönü prokuraturadan suwda ýüzlenip bilýär. Şikaýet etmek, ine suwda ýüzlendiňiz. Siz utmadyňyz, utuldyňyz. Kanun bozuldy, şöyle suwd hakyňyzy bozdy, kanunuňyzy bozdy, haklaryňyzy bozdy. Ya prokuratura bilen suwd pul alyp sen haklaryňy bozdy. Ine şo ýerde siz hökman suratda şikaýet etmeýän hakyňyz bardyr. Ýagny täzeden rekur etmeýän hakyňyz bar. Diýmek täzeden siz oň üstünläki daramyza köpet daýy tarap bolsa, onu şäher suwdyna ýüzlenip bilersiňiz. Şäher prokuratura ýüzlenip bilersiňiz. O ýerde de eger de siz utulsaňyz, eger de şo ýerde haklaryňyz bozulsa, gruba seyretmeýän gödük ýagdaýda haklaryňyz bolsa, Türkmenistanyň iş gutordy, boldy. Ondan soň halkara guramalar işe girýär. Ine şu zatları etmeýän halkara gurama ýüzlenýänizde halkara guramalar birinji yerlerde, perwiçni yerlerde, bolýan yerlerinde, perwiçni instansiyada, birinji instansiyada şu zatlar geçirin de şu ýerde atkar alın da gelin diýär. Eger de adam öldürilmese, adam öldürülmede arda ýatsa, hiç kim seyretmese, onda gönü halkara guramalar ýüzlenip bilersiň. Ine şoň üçin biz baran ýerimizde birinji bilen bizden şunu talep edýärler. Yerlerde ýüzlenip gördüňizmi? Mümkin siz ýüzlenmediňiz, mümkin ýüzlenen bolsaňyz onu çözekdirler. Siz ýüzlenmän bar aýsaňyz, halkara guramalar herkese Türkmenistan şeýle diýe. Wagt bize ýüzlenen bolsa biz jogap bererdik. Biz çözerdik bu meseleni. Hemme döwletde şu ýaly jalaplyk bar, ine biz çözerdik diýip aýdýarlar. Ine şoň üçin men size gıýtgaça prosedurany aýtdym. Ine şu prosedura boýunça men Türkmenistanda 7 gedip suwdlary utdum. Hökümeden mut gördüm, çasny nimeler mut gördüm, bir topar edarlar mut gördüm. İşleýär şu zatlar.
Ine şu kunna şu işlemeyen bilemok, işlemen eştin. Siz şu prosedura geçirinde dokumentleri yığınap elektron versiyada daşurda geçirseniz halkara kurumları giyiyor. Bu neme? Ine halkara kurumları diyenimizde siz her edip diyenimiz ine bize hiç kimden ok yani dünya ferediye görüyor, Avrupa görüyor, Amerika görüyor. Halkara mekanizmlar var, yürütü. Suudlar, pravzashitni kurumlar, yani halkara yürütü beyleki kurumlar, OON'un kurumları, yani adam haklarını idarlayan kurumlar. O yerde tayar mekanizmlar var. Sen şöyle, şu pervision dokumentlerini, birinci dokumentlerini, birinci instansiyadaki dokument alıp yürütsem, onu çare görüyor. Türkmenistan cevaplarını çağırıyor. Yine şu prosedurun etmeyen ay olur kömek eden o hişat edinok demek azıcık yanlışlık mukadip fikir edeyim. Gelin indi mense halkara kurumların yani ki Türkmenistan'da iş kutorda hakkında kanunlarını beza ettilmediler. Indi halkara kurumlara niye yürünmeli mense okuyayım. Muhammed Avru sohbet bersen okuyup ondan gepleşe başlar. Yine hormatly vatandaşlar yürüyte OON'un yürüyte saytı var. Şuraya yine ünitörün Organizatsiya Объединенных Наций, yani Birleşmiş Milletler Kurumu yürüyte saytı var. Сообщить о нарушении прав человека. Yani sizin adam yani insan haklarının bozulduğunu boyunca şöyle siz yani informasiya verirlersiniz. Yine şöyle birininizde sizin haberleşiyorlar. Yine birinci proseduruz. Şöyle yadiyanız da kömük soruyor. Ondan başka yine международный правозащитный организациялар var. Yine söyledim. Bir toporu. Официальный сайт ООН, Верховный комиссар ООН по правам человека, Женевада отыр. Официальный сайт ООН, Нью-Йорк. Bizim ol Нью-Йорк'un BMW'nin binasının bir protest geçiyor yani şol. Верховный комиссар ООН по правам человека, Женевада протест geçiyor yani şol. Совет ООН по правам человека, Комитет по правам человека, Детский фонд Янчалын hakları olsa Детский фонд ООН, Международная организация труда, iş hakkı olsa yine şu yöre yürülmeli. Всемирная организация здравоохранения, eğer de sen bedenin boyunca hakların olsa yani hükümet hem yerde bizde medisina muhtip etse, senin operasyon varsa, senin pul alsalar ya da pul talep etseler ya da etmeseler ne şöyle yürülmeli. Yani konstitusyon esasında bizde medisina muht yönü menden pul talep ediyorlar. Birinci prokuratorun yönelip görüyen, yani hakkını olarak görüyen, olur hatlen yürüyen, olur yok deyseler ya da cevap vermeseler yok deydi uşol. Cevap olmasa oturduğunda yok deydi uşol. Şunu geçen son şöyle yürüyüp bileyim. Derli yani komisya var ya Türkmenistan'da. Программа развития ООН, про ООН, Türkmenistan'da başvuruları, Европейский Союз, омбудсман Европейского Союза, Европейский суд по правам человека, комиссар Совета Европы по правам человека, Европейский комитет по подтверждению пыток бесчеловеческого или унижающего достоинства обращения, и не пыток. Size izolatorda vuruyorlar, köçede vuruyor polise, yine şöyle yüzünde. Derli olur, yani adını, familyanı veriyen, yüzünyen, arada yediyen bazı polis bölümüne, olur reaksiya vermiyor. Vermeyen için prokuratura yediyen, olur reaksiya vermiyor. Dokumentleri yığınap iyi veriyen şöyle oldu. Сайт информационного центра Совета Европы Москва diye. Onun başka yine yazıp bilirsin международная организация, куда можно обратиться. Yine şöyle öyle diye. Yine как обратиться ООН? OON'a neye yüzlenmeli? Yine пошагово процедура veriliyor. Ne etmeli? Birinci, yine ikinci ne etmeli? Materyaller ne etmeli? Videosu var. Hem de hatta var. Yine şu yani yüzlenişler prosedura bize bağlı. Eğer de biz şu prosedurunu etmesek ve yine Avrupa bize seriden ok, Amerika bize seriden ok deysek onu biz hiç şart etmeyen Avrupa'nın suudları Türkmenistan'ı verip hem de dokumentini eline alıp öğrenip suud geçirmeyeni biz talep ettiğimiz oluyor. O mümkün değil. Yani Türkmenistan'la mesela için bir yerde hakkın olacak olan suuda var ya dokumentleri eltiyen, şöyle advokat tutunayan, suuda barayan, suudun önüne verip han dokumentlerini ver, şunu ver, şunun yeterini ok, şunu ver diyen o var. Sen öğren cimler ver diyen. Halkara mekanizmler, kurumlar şeyler. Sen yüzlönyen, barayan,
Barıp bilmeden şöyle yaşayan biri var. DVT toparı var, Türkmen News var, Beylik Prazaşit organizasyaları var. Yüzlerine şolar sen hakkını korak veriyor. Şimdi şuraya alayım. Muhammed abi. Şimdi size bir şu gepleşiği devam edelim. Sonra var. Şul bir yanıca küçük prosedurları düşündük Türkmenistan'ın içinde. Perviç instansada yani birinci instansada etmeli prosedurları var. Ondan halkara instansada etmeli prosedurları var. Sizin fikrinizce Türkmen halkı şunu edebilir mi ya? Şunu mümkün değil mi Türkmen halkına? Murada men birinciden beri seni kutlayacak. Dün Azatlık Radyosu'nda sen hakkında koy bir daça koyupturlar. Men yine bir gedekte de hormatım ulollu. Tebebi bir Türkmen başkalası bilen Türkmenistan'da kıyınçılık barını görüp biznes edip hemmesini baştan geçirip onun yıkıyordu Avrupa gelip Fransa'nın içine hemme kıyınçılığı yenip geçip bir anam bilen men öz günümü, öz durmuşumu özüm düzeldip bilen şuradaki adamlardan kim dedi bir iman bilen arasında arzu bilen başlayıp ahirde ul neticeler kazanırdı. Şu ulu hemmemede de bir tecrübe. Yani bir adam isleti hemmede edip biliyor. Şol için bir tofor görüp de aytiyalla ay bunu Avrupa kollaya hava bizi vatandaşlar. Ben size bir daha dayayım. Biz kanun esasında hareket etsek eğer yurdumuzu dünya cemiyetçiliğine koşacak olsak eğer biz dünya prensiplerini öz prensiplerimizi hatap etsek demokratik devletlerkini öz yurdumuzu özümüz eye çıkacak olsak eğer öz yurdumuzda korrupsiyanı düpten ayıracak olsak eğer metbuat azatlığını doğal yerine getirecek olsak eğer türmelerde türme düşen adamların hak hukukunu doğal yerine getirecek olsak dünya normatifi boyunca eğer adaletli nizavismi hiç kime değişle sudetne sistemalı Türkmenistan'la döretecek olsak adat taylovları getirecek olsak dünyanın yüzünde bir tofor devletler var şu yol bilen gidip özleri ul üstünlükleri kazanan şola da bilye eğer her bir devlet şu yola gitti şöyle bilen yakinen işleş bileceğini şolun interesim şondan ibaret. Şol için şu devletle şon yanak toporları şonu orada görüşen adamları kollayan. Şol için bilinen prensiplerimiz şol için hem Avrupa devletler yani şu kun dünyanın yüzünde adam hukuklarını hormat koyan adat metbuat bar devletlerde sudebne sistemaları devlete değişilde nizamismi sudiye öğrelle öz yurdunun içinde dolu adam hukuklarını yerine getiren devletle şolu benim yerimizde du. Şu devletle de biz kollayan. Şolu da Murat yanak öne düşen şun yanak yolu geçip siyasi partiye döredenleri kollayanlar. Murat Quebec'e geldi, Kanada'da duş geçirdi. Amerika'da Washington'da duş geçirdi. Kiev'de, Fransa'da, Avrupa bir tofor devletlerine vardı. Ukrayna bilen o gepleşikleri geçirdi. Murat'ı tanıyanlı, bileyenli, şol için hükmen kollayanlı kolladır. Biddine ben Murat dediğimde şu ideya bilen görüşen adamlar öz yurdunun geleceğini şu yan kayıtlayan prensiplerde görüyen mi olsa şunu demokratik devletle konuyor. Onun ustavan şundan var. Onun duruşuna hem mezadı uğurtturan adam hukuklar deklarasyasını dünyanın yüzüne yerine getirmekten var. Şunu yerine getirmeklik ne mi? Parakatçılığı doğru üçün etmeklik. Şol için onun prensibi şunu. Yani on strukturası dünyanın yüzünde 194 devletten 3'ten biri demokratik sistemin içinde yaşayanlar şol kımmatlıklarında özüne kımmatlık deyip öz boyunlarına alan.
Yöne qalanı diktatör devletler. Her gayti belli bir derecede. Bir toforu yağı dünya normativini gödök bolýar. Bir toforu diktatörlük sistem bilen dünya bilen oňuşok bolýar. Beýlekilere diýan ýetirmeýär. Öz ýurduna da halkyna belli bir derecede hormat goýýar. Asyňda durmuş üpçün edip bilýän döwletler de bar. Ýöne sistemasy diktatörlük. Doğal adam hukuklaryny deklarasiýasyny doğal ýerine ýetirip bilen. Şola da şoň üçin. Şol üçin onuň içinde islenlik komissiýada şu döwletler satnaşeýetine adamlar saýlaýar. Şol üçin ola ramka deýswiýeti hem diktatör döwletler rady taklamaly, hem demokratik döwletler rady taklamaly. Yöne olan hemmesinin naplar gödük bozulyan devletler. Bir topor diktatör devletler de şona karşı, şolara ondan güde çıkarıp şolara karşı çare oluyor. Şu sebepten bizim İslamlık hareketimizi, bizim mesela bir topor komentiya diyorlar, ay olu öz bilye hissat eden öz devletlerin befili var, Avrupa istiyor, bilmeyen Türkmenistan vatandaşlar. Hiçbir devleti başka bir devletin içine koşulşmaýar. Haçan koşulşýar, haçanam adam hukukları deklarasiýasy bozulsa, demokratik devletli eýýär, şoňa duýdurýarlar. Halkın aktivligine göre de bu tonlaryny, çärelerini geçirip nimet başlaýar. Şol üçin Murat, men ýene nimetmäýin başga tema geçmäke, men seni şo neme bilen gutlaýar. Şol üçin halkam seň ýerinde, menem seň ýerinde nähili halkyň bäwidine hereket etdiňi bilen bilen bar. Sağ olun Muhammed ağa. Her wagt demokratik opozisiýany gollap gelýän, aýdyp gelýän köp sağ olun edýän işlerinde. Ýöne şu ýerde men gahrman däl, men ýöne koýalım. Türkmen Aşgabatda üniversitede oğlum. Men ýaly ya menden ýokary derejede gahrmanlar we hakyky Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň daşynda bir kysym men tanıyan. Onun tapağı men ýöne men ýa dasyem gökdürür beýlekini gökdürür. Onun tapağı ýöne Türkmenistanda gahrman bolanyr köpdür. Gaty köpdür, ýokary derejede. İçinde daşynda. O farşy gahrman, ikisi gahrman bolan, ýa-ni ýa birisi New York'a gidip bir ingliz dilinde bir tekst okakaydan oğlun Serdar Berdimuhamedov oraya gahrman, yani o farşy gahrman. Onu hiç kynçylyk görmek, kakadyň arkasynda saýasynda ölmesin adamlar. Biz hemme zady gördük durmuşdy. Kyn bolsa da şonu ýeňip geçmeli bolduk. Alaç ýok. Muhammed ağa, siz hem köp kynçylyk gördüňiz Türkmenistanyň içinde daşynda. Menden pes gahrman näl, şoň üçin siz de taňar ýakadyn. Men bir zada edeyim. Şuryaly video edildi. Bizim halkymyza motivasiýa bolar diýip, ýani kynçylyklary ýeňip bolýan ekeni. Ýewropa gelibem, ýani ýeňiş gadam bolýan ekeni, hakyny gorap bolýan ekeni. Ine şu temada video goýuldy we şu esas maksadam şu boldy. Şoň üçin watandaşlar bu reklama däl, bu bir variant. Ine bir adamyň bir ýaşaýyş durmuşy. Beýleki adamlar misal almalarla şuraya et bolýan ekeni diýip şonu ýa-ni kellerini nimetmeli we motivasiýa alyp öňürtmeli. Diňe şoň üçin. Başga üçin video berekler. Ýene bir zady. Watandaşlar biz nähili hereketimiz güýçlendirip bilsek, demokratik kımmatlar üçin göreşdik. Şonça da Ýewropa döwletleri bize kömek edip başlar. Şonça da Murada kömek edip başlar. Şonça da aktivistlerimize kömek edip başlar. Şonça da Berdimuhamed'e basış edip başlar. Şu hemme paralelini. Şol için bizim videolarımızı yayladım. Bizim videolarımızı like koyun. Comment yazın. Neyse biz aktif olsak, bizi kollayan adamlar da göğüllü, önemli. Diktatörlüğün önüne fakt koyup, ahaneke münglerce adam şulan videolarına seyretken, şulan aytiyan dağıtları, şular içinin göreşiyerler, siz şuları turmaya batıyamaz. Siz şulara azar veriyemez. Siz şulan başkalarına azar veriyemez deyip anırda aydı biliyemez. Yine bir mesele var, yani gellikeri dağı onun nimet boyunca şu anırda algı belgileri hakkında
neme reşeniye bir hat beripdirler. 7 milyar dolar hükümet Türkmen devleti şuna bergilmi şonu tatbiklapdırlar diye. Bir wede vatandaşlar şu bir Türkmen adam. Türkmenistan'da yaşap gören minister bolan, niyada hizmet eden adam. Yöne şon niyadım kadavına düşüp durulu bahaneler bilen düşüntürmeye baktılar. Münlerce beyleklerde Türkmenistan'da yeni türmeye baktılar. Yöne şun ayalı Yuliya bir günem durman Türkmenistan'ın içine göreşti. İstenlik yere bardı, korkmadı. Öz maşgalasını uğrap bildi. Şimdi mümkün bir tofor diyer, on tanışı var, daşar yurtta ayarlığını var, şolum kömek etti. Hava, vatandaşlar. Bizim şu adam aktivistlerimiz türmede yatı, ecelerinden, kardeşlerinden tez çıkanan. Durma, sizin hakkınız şol. Siz gitmeli, talep etmeli, algamalı, hiç adem etmeye. Bizim hemen on bir ayarlığını olsa, sizin muradınız var, sizin Muhammed diyeceğiniz var, sizin Nuri'niz var, sizin Dur Sultan'ınız var, sizin Kerim'iniz var, sizin falan. Biz indi köp. Bir de şol için siz öz hakkınızı korap bilmeli. Şona korkup oturanın dine öz çağağınızın günahını özünüz kalıyor. Siz eğer şunu kollasanız bütün dünya cemiyetçiliği siz bilen biz şunu sizin iyiliğinize çekip biliyoruz. Şun geldik her dağı 7-8 yıllar algap. Şu katı ondan alıp bilenliği iyiliği derli göreşenler için. İyiliği derli bir gün 2 gün yardamadılar. İyiliğine düştüler. Şun için iyiliği derli kahır kadaplı hareket etmeyin dünya mekanizmalarını aktiflaştırıp başlıyor. Güçlendirip başlıyor. Olay harekete girip başlıyor. Şun için hiç tatlı çekinmeli. Ol peydatı yok falan yok. Yalan söyleyerler. Ol Putin'in haramzadaları şey diyorlar onu. Ne umid adamlı korkusundan yerin aşağına gelip gören özüne yalandan abisneyene verecekler ve işaret edip olanak diye ruhtan kaçan adam var. Eğer ruhtan kaçmadı durmuşa anlayan, geleceğini anlayan, özünü anlayan adam göreşin neticesi hemişe bir prosesi oluyor. Bir yol bolmasa indiki yol saylamalı. Yuvaşırak kuruyan olsun, güçlürak kurmalı. Yöne dünyada kanun var. Berdi Muhammed bir kanun oti. Berdi Muhammed cinayet et yaşanı. Hem de kişen biliyor. Şol için bir güçlürak kurmalı. Kurmalı yere. Doğru Muhammed ağa. Hormatly vatandaşlar, men size yeni öğrendik yatta diyen. Burwan Berdi Muhammedov ganhor. Niyazov öldürün ganhor. Niyazın bir akçı bebekler, onun bir diktatör, yöne şonu öldürüp, devlet ağdarışlığı edip gelin adam. Ol ganhor. Onu biz Türkmen halkı biliyaz. Biz devlete halk hareketi olup şu informasyonu hem yaradıp, şun suutnamalar olsa biz malumata çıkararız. Yöne Burwan Berdi Muhammedov ön mass medyada egerde kezzap bolyan olsa, inni hazır kezzap ganhor. Şol ganhorlu biz bütün dünyada suud etmeli. Suuda getirmesek şonu suuda getirmeli. Putin yalı ugalon suuda getirmeli. 10 prosedurlar var, 10 iş var. Şonu biz etmeli. Onun için bize sizin kömeginiz gerek. Yine Muhammed ağa bilen bir kuruluştuk, biz yalnızca bir diskussiya ettik, efir başlamakka. Yaman gowdatdyrdy. Muhammed ağa men alalaşyan. Yine misal için bütün dünyada yürütü adam hakları koruş mekanizmaları var. O ne yapmakları? Ben yalnızca şunu görkördüm size. Hatta internette elektron yağdayına öyde oturun, yani sen akıllı otur Levak'ta, Daşoğuz'da, Balkan'da otur, öz öyünde internette argıvet bolýar. Şol ýaly häzir, yani san teknologiyasy öňüden, san teknologiyasy yani mümkinçilik size berýär. Biz şonu ulanmaly. Eger siz hareket etmeseniz, imsim otursanız, mundan metre rejim sizi basıp, mundan metre urur, öldürür haklarını mundan metre alar. Şoň üçin her adam öz haklaryny gorap başlasa, Berdi Muhammedov gitara çalmadı. Ananım, gidlenip ýörer.
Häzir ine ikisi ataly ogul şeýle düýdüler, iki bolup gitmeli işe. Bir öňde, ikinci soňrak gelsin. Ya birden topulsa ikinden alarlar. Birini topulsa yani birikini halat et bilýär diýip bu gülüşýär. Başga da adam gülüşýär. Men mar welaýatyny bar planda çötsem sen barmaly, sen başga ýere gitmeli. Sen daşyrdy gitsen men içinde galmaly. Şeý diýip bular hakyky öz haklaryny goraýarlar. Türkmen halky bolsa öz haklaryny goranlar. Ve yankı şonu gorap bolunok, Türkmenistan hakları gorap bolunok diýip adylýar. Bilýär gorap bolmaýajagyny. Ýöne şu prosedurany geçin. İwerin elektronundan ine ýanjy görkezdim. Şu gurumlara bolmasa bize uradın. Ine men Telegram adresim var. Telegramda ýadyň bana men size e-mail adresi görkezdim. Ýa-da efir guturuna e-mail adresi vardır. Ýadyň şöyle iwerim. Sizin adyňyzdan men hemme zatlar ederim. Şuraya müňläp biz arzalary bersek, ananyň özüne gaçyk diýär şunu. Diýär, komissiýa bar ýa. Pikir etmän oň gelip, gülük diýär, erini ýanky gyzyk diýär, Guranyny we Serdar Berdimuhammedow. Ýok. Oň gelende mit böküp durýar şöyle. Ýanky hemme zat eder, ýanky borçlar ýerine ýeter, hökümet suratda diýip boyun alýarlar. Size soňky kartinkany görkezýärler. Kartinalar görkezlerine ine Ýewropanyň bir nemesi bar. Gelip sen janyň aljak bolsa da, gelip senden kanunlar talep edecek bolsa da, surat düşende gülüp, ýanky öz hoş bilen geleni görkezýär. Adalatly geleni görkezýär. Eta ýanky tradisiýa. Ol eline nimetse elgissa, ay Serdar Berdimuhammedow golýarlar diýip pikir edäýmän. Elgissawy ýanky ýürüte gelip, salam, hormat goýup, şol meseleleri orta goýup, gowy soralýar şol. Pikir etme. Siz diňe soňuny görkezýär kartinkan, ine oň golýar, zat edýär diýip ters aýyp başlaýarlar. Halk birden bilemesin, halk birden mundan mesele gozulup başlaýmasyn diýip gator gelýär. Şoň üçin häzirki günde Ýewropa, Amerikan Gastronomi departament, Ýewropa Birleşiginiň OBSE diýdi, Ýewroparlament, Ýewrokomissiýanyň vekiller Türkmenistana projekty urup başladylar. Hemmerde hatlar bar, hemmerde ýanky nime diýär, diňe dewlete o hergedenok, hemmerde herket edýär. Häzir Türkmenistan fokusa girdi. Häzir siz öz arzularyňyzy ýürüdip ýatyňyz. Indi öňkü ýaly urup, saňa söýüp, bir kançylyk edip etseler, derrew daşyrdy ýerim, ýygyňdan galar. Şeýle prosedura bar. Şoň üçin durmaly, oturmaly, ay kanunly işlenok, gatow işlemede. Şoň patwierdzeniýe arda ýaz, jogap bermese işlemede şol. Suwtnama şol. Şo sen ardan datasy bar, şo datasy bilen iýer, materiallary iýerin, boldy, suwt edin. Şol haklaryň bozulan boýunça ýa maglumatlar berin, boldy. Onun işi orly. Şeýle haklar gorulýar bütün dünýäde. Fransada da şeýle. Biriniň hakyny bozup, gün suwda gelip hemme prosedurany geçip sen kulum çykarýar. Bilem şeýle. Ýöne suwdyň özü öýüňe gelip, sen işleň barlap, ýa sana çözüp beren ama hiç ýerde. Şoň üçin näme Ýewropa döwletleri gelip Türkmenistanyň içine girip territoriýasyna senden dokumentler alıp sana şöyle çözüp bersin. Mümkin de. Şoň üçin şu mehanizmler bütün dünýäde deň işleýär. Türkmenistan döwleti üçin, Russiýa döwleti üçin, Fransa döwleti üçin, Amerika döwleti üçin deň işleýär. Egerde Amerikan içinde eger haklaryny gorap bilmesen, sen Ýewropaň ýa onuň nimer paşartlygyny ýüzlenip bilersiň de haklaryny gorap bilersiň. Egerde Türkmenistany gorap bilmesen, halkary gurumlaryny ýüzlenip şöyle gorap bilersiň. Ýürüte şurýaly ýanky prosedurny lisensi edilen şol. Basgançak ýürüte ülüşden edilen. Şonuň beren kanuny içinde kanunlardan ýokary. Şoň üçin Kerizov bolsun, beýleki bolsun, egerde gidip kanunlaryny gorasa gatow. Diýmek Türkmenistana fokus gelýär, üns berilýär. Türkmenistana pretenziýa goýulýar, Türkmenistana ýanky kanun bozulýanyny suwt edilýär. Men size bir zat aýdaýyn. Siz gaçyp atalga alanyňyzda hemme döwletler analiz edýär, haýsy döwletlerden köp gaçyp ataly. Häzirde şo ýerde kanunlar bozulýar. Şo ýerde adam haklary bozulýar we şol döwlete basyş edilýär. Näme balaňyz gaçyp atalga? Hemmeňiň argumentlaryny da gaçyp atalgan mana. Gorkýaňyz Türkmenistana bar bilen ok,
barp bolanok, eýip bolanok. Türkmenistana hükman barmalar, Türkiye çağırmaşalarını, İran'ı çağırmaşalarını, Özbekistan'ı, Kazakistan'ı görüş şo ýerde. Ýa-ni ýeňinçak şo ýerde görüş wyhytlar bar. Ýok, siz ýa-ni Türkmenistana dolanjak, şo ýerde ziyatka berjek, dokumentini düzetjek, ýene de şol korrupsiýany finansiýasyny etjek. Käwagt mezur bolýar, düşünýän. Ýöne eger mümkinçilik bolsa, şonu etmejek onu. Täsir korrupsiýany üstürýär. Ananyň korrupsiýanylar öz-özüni finansiýasyny edenok. Size şert ödedýärler, sizden pul alýanlar da sizin pul berýäniň üçin şolu üstüýär. Onu düşünmek üçin mektebe de gitmeliler. Doğru şunu. Biz näme etmeli? Biz bermeliler. Bolmasa bolmanyň işin arda ýazýan edemokmy? Men halkara urumara ýüzlenjek. Özüň serdiň diýen. Ilga ýalar ýygyňdan. Ine şeýdip Türkmenistanda kanunçylygy, konstitusiýany işledip bolýar. Eger şonu etmesek, şammalar dörýär, o mergenler dörýär, ol hacı-pacılar dörýär. Olar bolsa halky gamçylýady. Gydmaşalary zorlaýarlar, aýallar zorlaýarlar, ýa-ki olaň mertebesini ýykýarlar. Şoň üçin bize bagly. Biz ine demokratik opozisiýa size diňe kanun ýolları, diňe arasy ýollar, rezultat berjek ýollary öňküdýär. Şonu işleyen ok, Türkmenistan seyirden ok, seyretmeyen geçtin kanunlara. Yadın prosedura nedin? İverin daşına. Daş ediliyor. Adatlık radyata İverin dokumentlerine. Çap ediyor himmere belli oluyor. Onu seyrettirenler var. O onaki dokumentleri adatlık radyo keyfine dördülen ok. Yürütü adatlı için. Aytsanız şöyle maglumatlar yettiyor. Onu beriyor. Onun alan maglumatları izuçat ediliyor. Öğreniliyor. Ana UBS'ye var. Ana Europarlament var. Eurokomisiya var. OON var. Ceneva'daki OON'un başka vekilleri var. Türkmenistan'ın içinde PRO-OON var. OON'un vekilleri var. Alan ok mu? Üstüne yazın. Yine men planını OON'un nimetine yüzlerini men kabul etmedi, almadı, dad etti, bir ay geçti. Yadın OON'a New York'a, yadın Ceneva, kömek edin deyseniz, şolun tildesini verip, şolun sizi öğü çağırıp dinler yal ediyorlar. Hareket ettik. Prosedurun hareketleri gerek, administrativni. Yani doğru mu Muhammed abi? Doğru. Neme doğru. What şu göreşdiğinin şu. Sen hakkın soramanı olmalı. Bir gün şununkide dine berdi Muhammed bar vaxtida demokratik devlet bolsa qaytan beterlendirmeli ýerde. Birden ýene korrupsiýanerle gelamazyn. Kanuny boýan adamlar köpürak oturamazyn. Şol üçin bir hemişelik bizim dadymyz bolmaly. Ýöne gynansaňam şu korku diýen dady bizim ýüregimize salyp bilipdirler. Şo bir keselçilik. Şonu esasy meseleň çözmäge barmany odan korkup daşyndan aýlanyp böli özlerini köseýärler, çağalaryny köseýärler, Türkiýede kul bolýarlar, binamys bolýarlar, biwejdan bolýarlar, çağalary, adamlary, aýallary, gyzlary türmelerde çüreýär, ýöne şu korky şolary istat diýdirmeýär. Şonadyň üstünden baraman diýär. Özü wraç, özü injinier, okapdyr, näçe ýyllar. Hükümetin aylığı bir gün raskoduna da yetenek. Yöne şunun sesini çıkarmanı korkmaktan gidip cinayet etkiye. Öğden biliyor erti tutmaya gideceğini. Onunla da cinayet. Şu neymiş için etkiye? Şu korku, yüreğine keselçilik korku var. Şunu binamız ediptir. Şunu esasi sebep meseleğini kovmaya derek odan gidip öz doğusunun yiyecek çöreğini ağzından alıyor. Öz vatandaşlarının çöreğini ağzından alıyor. Çağalarını aç koyup şundan pul alıyor, näme men sen ejen leçid etçekti. Utanmany. Yani şun yanak derece adamları yetirdiler. Şuna karşı görüşmekliğe näme hareket? Deňeden, yok ben beýle ýaşajakka men ýugurdum mu? Kanunçylyga boýun. Hola konstitusiýamyz, hola dünýä normativleri yerine ýetir. Siz kim? Siz hakyny tutulan adam. Siz profesional hakyny tutan adamlar işlemeli. Sayladık wagtynça, wagtyndan soň git. Yerine ýetirilmeýän git. Kanuny bozýanmy git. Kanuny yerine ýetirýän oturun. Hormatyň amma, aýlyň amma. Biz şunu diýmäni olmaly. Şu biziň hemişelik kellämizdäki bolmaly. Şunu diýilmeýän korkak adamlar ondan ay derek tez
Yevropadakilerde istat edenak, özleri bilen akmay, özlerinin bäfidi var, yine burada. Yok. Bäfidi var adam kim? Putin. Putin diktatör devletleri saklap, şoları sağıya. Olara da ruhsat veriyor, barın öldürün halkını diye. Pul kadanın getirin bana verin. Ola Çeçen'in hakkını emesini görün, eden ettiliğini ortaya edin için ne diyor. Ola barın teredin, ben hiç sattim ben. Ola ortaya edin için ne ki. Ola anne verdim Muhammed. Ne için Ramazan Kadyrov şu zatları ediliyor. Teve verdim Muhammed'i korkutuyan şol. Putin'in celladı şol. Şu itin eline tavşırlar neye korkutuyor. Ola da gel bizim halkımızı köteyen. Şol için demokratik devletlerini, olan interesi diktatörleri saklap pul almakta. Bula birinden pul alacak olduğundan halkı gümün çekiyorlar. Teve pul almanı öğrenen adam, cinayet etmeyen öğrenen halkının karşısında cinayet ediyor. Şol için demokratik devletle diyen dadı, inni önkü emperyalizm yok. Emperyalizm önkü devirde 19. 18. asırlarda yurtlar basvalyanla nefti bar saldatlar uğradık, neftlerini özlerine muhtalık geliyorlar. İnni o zatlı yok. İnni dünya başkaça. Emperyalizm önkü nemesinden dolu ütkedi. İnni Türkmenistan'ın içinde oturan adam internetin üstülen Amerika'da kampanyalar aksiyasını satın alıp Amerika'da kampanya kazanayan pulunu dolu Amerikalı'ya yanak şerik oldu. Şol için inni o mana yok. İnni Amerikalılar barıp bir yurdu barıp saldatını koyup neftini alıp kayıtmıyor. Seryozunu alıp kayıtmıyor. Çiğ malını alıp kayıtmıyor. Gereği yok. Bir can üstünden satın alıyor. Anlatılışım, peydasam şu. Bankla, finans ve kampanyayla dünyanın hem adamları şol aksiyonerlerde aksiyeler satın alıp dünyadaki bar bizneste öz peydasını görüp dünya inni başkaça. Şol için şu da etmek için neme gerek? Yan kayıt yanlardı. Bizim sistema dünya normatifine kavat gelmeli. Adam hukukları yerine getirilmeli. Yurdun içinde emniyet bulur yanak. Asudalık bulur yanak. Parakatçılık bulur yanak. Yurttan gidik gelip bilmeli arkayın. Metbuat azatlı olmalı, bulunmalı. Emme de bilip durur yanak. Yurdun içinde azat sud sistemi olmalı. İslenlik problemini sudun üstünden çözüp bilir yani. Şu da atla bolsa ahaneke bizim dünya cemiyetçiliğine koşmuş. Şol için şunu etme için biz şu korkuyumuzu ayırmalı. Talep etmeyeni olmalı. Bollu başka istek gerek. Doğru. Muhammed abi, men yine bir daha bir ünsöp ettim de bizim halkımız Türkmenistan'ın içinde birinin üstüne arda yazmalı olsa, yani hükümetin üstüne korkuyorlar. Hükümet dip geliyor, gelip senin prokuratura kıdiyor, seni kayıtıp sana basışlar ediyor. Böyle Türkmenistan şeyde diyorlar, yöne Avrupa'da ya başka devletlerde, yani demokratik devletlerde sen arda yazıp yüzlensem, seni yankı dipip, akıdıp, urup, nemeden oklar, kayıtıp dinleniyor, seyrediliyor. Şunun için ne yapacak? Avrupa'da hiç saat yok, korkora hiç saat yok. Ne yapacak siz yüzlenen yok. Ne yapacak siz ardağınızı yazan yok. Ardağınızı yazmanı düşünmeseniz, İstenlik tribunalı var anında şu yerde muht advokatlar var. Size hem mi rahat düşündürüp veriyor. Düşünmeseniz şu yerde yaşayan yerinizde bir yerli yankı dili bilyendir kovrak. Şuna yarım saat, bir saat dursanız size düşündürüp veriyor. Hem mi adam umurt veriyor. Yürütü bispattan advokatlar var. Bizim halkımız şuna meden o. Ay korktu ya şu yankı iyetir. O yerde yüzünden şu yerden bir yankı devlet tarafından bir girer. Şu da hadirem şu. Bunu düşünen o. Avrupa devletler kayıtıp şunu istiyor. Sen arda yazıp problemleri tapsan şunu diyor diyorlar da kayıtıp olma diyorlar. Seni o zaman koruma toyyanır. Tersine. Türkmenistan'ın tersine sen yanlışlığı aytsan ya bir yerde kanun bozulyanı aytsan kayıtıp seni yenecip seni yemedip sana basışlar ediyorlar. Sebebi olur gerek şu o sistema, bandit sistemi, mafya sistemi. Te Putin'in koyun sistemi olur, kurban olur, şunu yani koyup pul kazanıp Putin'e tülep yatıyor. Şunun için Putin ya halkın ne mesela bana tapağı yok, salgıdını getir, arkanda men badır, arkın bolay deyip yani öyüne varan yanına vakit kaydı. Hiçbir devlet kabul eden yok, öyüne varan yani kurbanla zadanı veriyor, İran'ın şöyle duruşak, kurnu. Oğlum
300 yıllık diye Mahtumuliyim Prag'ın Recep Erdoğan'ı kok koy veriyor yani getirmen Putin'i getirip kılma dedi. Yine bizim Türkmenistan'ın milli lideri ya da iki kelleli prezident ya baş kelleli prezident şu. Şuraya şunun için şu devlette yaşamağa maskaraçılık. Şu devlet dolandırıyan adamlar maskaraçılık. Bir sorun çalışaymalı. Eğer biz özümüzde guvernment yetken olsa, eğer de biz kovucu yaşayacak olsak, Dastoyun yaşayacak olsak bir sorun çalışaymalı. Alaç yok. Men her vaqt amaydiýam. Özüňe hormat koyan adamlar, oglunlar, ayal gıydılar. Adaletli isteýänler, adaletli üçin ölmäne taýanlar öňe çykmak. Ol wagty geldi. Biz kezzaplyga ýol bermeliler. Biz zulma ýol bermeliler. Biz şunu gora bilmesek, zulüm öser gider, pikir etmeýän. Häzir konstitusiýa üýtgedildi. Öňkü ýaly 4-5 ýyllykda 7 ýyllyk. 2 ýerde prezident bolmanyň hakkı var Serdaryň. 14 ýyly gidiýär. 14 ýyldan Kerim uly taýar skameyka zapasnoyda taýarlyk görpýär Razmilkovich. Ýamon goşgulary ýa döwünç klas mektepde men görkezdim size. Ýene gördüm. Ýapdan tutulýar. Bular durmýar. Ananyň bize bagly. Şunuň durmuşy, şunuň bir taýyp hökümetde bolmagy bize bagly. Men häzirim çağırýan, hemme opozisiýa, özüne opozisiýa diýen, demokratiýa üçin görüşýänleri çağırýan. Ananyň bize paýlaşmana zat ýok. Bize utuş ýok. Biz utoly baraly, sistemany çarşaly, açyk taýlary edeli. İstenen adam kandidaturyny utsun, şu halk kim galýan bolsa, biz şonu bolýar. Bolýar. Halkyň ol isleri. İsteri ýalňyş taýlasa da halkyň isleri biz boyuna aýmaly. Boyuna gaýmaly. Ýöne taýlary açyk bolmaly. Ýewropa gelsin, Amerika gelsin, Russiýa gelsin tapawy ýok, açyk boyuna bolmaly. Hemmeti gelmeli. O häzirki ýaly ýa diktator döwletlerden komissiýaçyk gelýär. Yani galçık için şolar tasdikliya, o açık taýlary boldy. Hiç bir dünyada devlet, yani demokratik devlet, intek Türkmenistan'da geçirilen taýlary tasdiklap koyulur. Lütfen. Tasdiklamadığı diyani, şonu hasap eden o. Hasap etmeye diyani, şol prezident deyip halk häzir el çapışıp duran adamı hormat koyunok, sebäbi hasap eden o şol prezident deyip. Doğru düşünün. Ol maskaraçılık. Bu bir maskaraçılık. Hani Gurbanberdi Muhammed soňky 5 ýylda Ýewropa geldimi? Bir prezident bilen el çakışyp, ýa-ni gürleşdimi? Ya ara bir problem maslahatlaşdymy? Onu kabul etmeden oklar. Ya Serdar Berdimuhammed, iki prezident. Kim kabul etti? Hiç kim. Biden çağırdı, ol beýlikleri çağıranda şunu etmeli, Putin'a nem etmem, gollaman, gollaysanız işini görün bolly. Hiç ýyly ekonomiki, hiç ýyly ýa-ni международный meseleler alıp barmady. Diňe şunu etmeli bolly. Täze diktatorlar. Diktator gollaman gaçyň şondan diýip aýdyrly boldy. Başga zat ýok. Ya Biden bardymy Türkmenistan'a? Yok. Ya Ýewropaň prezidentleri Türkmenistan'a bardymy? Yok, elbetde. Kim gelýär Türkmenistan'a? Täjikistanyň prezidenti, Özbekistanyň prezidenti, Gazakstanyň prezidenti, Afganistanyň Talibanlar, İran'ın prezidenti. Diktator devletler gelýär. Klub diktatoryň içinde biz neytralliýet özümüze. Biz klub diktatoryň içinde ütköçük adamız ýok şurada. İran Türkmenistan'dan gaz aljak bolýar. Ola da häzir neme der bu. Başyna aýlap. Elbette. Biz oýnatdy. Bizim baş ýolbaşçylarymyz neprofessional. Şolar hiç wagt ýolbaşçy bolmaly adamlar. Türkmenistan katastrofa getirdiler. Şuraya baýlykly, şuraya ýa-ni yer baýlykly bir döwlet 45% daşyny işleýär. 34 ýyldan beri Türkmenistan'a aylık $100. Masalçılık değil mi şunu? Demek ötüş yok. Olur dinlek görsün, yani hükümeti mafyan dinlek görsün 15% ötüyer. Yani dinamika ötüyer. Niye de neye ötüyer? Kimin ötüyer? Cümlede kadar özel o. Hiç lat özel o. Halk beter Türkmenistan terk edip gidesiyor. Yaşar yerler. Zulümçülük ötüyer, kezzapçılık ötüyer, yallakçılık ötüyer. Başka ötüyer zat yok. Cay gurulçuluk, oğrulçuluk ötüyer, başka zat yok. Yelenler ötüyer, başka zat yok. Seyredin son 17 yılda Gurbanlyk gelenden beri. Yelenler milyarder oldu. Halkımız geday oldu. Görünen ok bu zatda.
ol katastrofa. Bolmaly şol artlar. Onu bir bilmek için içinden bir gün yaşak gördüm, eýem düşünýär. Köçe çykyp bolan polisler rapıyor ýygyňda. MHM teröristler ýygyňda. Ine maglumatlar geldi şuun ýerden. MHM teröristler hemmetini bidar etdiler. Wayenlary, prokuraturany, polisleri hemmetini bidar edip ýykdylar. Barıp şunet, munet dip, ýa hemme zulümleri şolun ellerine etdirýär. Şolar meni garşy olar. MHM işgärler gaterle tuturlar durmuşlaryny. Ol belli da. 9000 sany MHM wa şoň 40% gün basylar. Sebäbi eden bir kançylyk ummasyz gizlep bolan. Şoň üçin wagty häzir baka durum o zulümi ganhory niýas öldürün ganhory gulluk edýänsiz. Düşünýärmi şol atlara? Bu diňe Türkmenistan kanuny boýunça däl, bütün dünýä kanunlar boýunça uly bir jenaýat işi. Şoňa düşünmeli. Çekirin şondan. Bu bir gutoran ganhor. Hemmesini öldürtüyor. Meýsleri öldürüp bilmän şoň köçäniň adyny berýär. Medal berýär. Agzyny dil. Häzir Bize de bana lişle jaňa pul götürülýär. 200 000, 250 000, 300 000. Men şoňa aýtdym. Men size şo pullary bereýin, gaýdyp jaň etme diýip aýtdym. Ine şuraya alayım. Çıkış etdiň, görüş başlasaň, şoň bir ýakasyndan tutsaň, eger hop döretseň, pul berýär. Şuraya alayım. Ine rejim şoň sistemasy şeýledi. Tebe mafya. Ol valuta işleyen ok, Türkmenistan'da denizli yani pul kredi sisteması işleyen ok, finans ayrılaşığı yok düğünün. Hiç tadı işleyen ok. Ünlüp bilýäňim şu hatlara men aýdanda adyma. Bir düşünüp bilýäňmi? Konvertasiýany saklamak üçin gelýän valutany yani 3 ýardan alıp onu bazara, gara bazara MHM üstünden eltip ýöretýän valutçyklar var. 1945'ten berip şonu 6 etse büdjet doldurup yani 6 etse adamları talap hükümetteki işçilere alıp berýär. 6 etse şolary talap. Şolar 600 dolar almalı adamlar 100 dolar yani. Şondan bakalım galya aylık kalan 10% galya inflasya uçuk gidiyor. Bu yani o napıyorsun şu oluyor ya o vağzalda da hatta şimdi oyna pul mu oluyor ya şolar. Hükümet değil bu. Devlet yok bizde. Men öňüne merak gelýän. Öde nasyonal lider, milli lider adyny oýdan, ogly hakatyna goýan ady ganhor, Niýaz Böldürüň ganhor. Onuň ogly bizim setlerimizde oglan adam. Bunun düýünde bir arsyçylyk ýok. Hiç tat ýok. Şu ananar ýaly bir epizod ýok. Şu ýa daýanar ýa zat ýok. Nur ýok gözünde. Bir narkoman gurlaryna dagy narkoman ýaly gurlaýar. Beýleksem gurlaýar bilen op aýdym-aýdan ýaly bir sesi ütkäk diýe öz-özünden gurbanlygy düşer ýaly. Kirleti gitdir. Ine şu adamlar bilen biz näme öseli? Näme döwlet öseli? Mümkin näme? Ay bolýa men etmeliler, başga ýer etmeli, ol etmeli, ol etmeli diýip namartap gaçyp ýördi. Inni meseleni çözmeli. Şoň üçin hem adam çözülmeýär. Halkta 5% adam bolmaly, bir adalatly isleýän, adalet üçin öljek, dogruluk üçin, adalet üçin, ýa bir gowy terbiýe alan, insafly, bir edermerak, gorkamaly bir hereket biljek, bir kiçik hereket biljek adam bolaýmaly. Bolmasa bir halkymda ýyla. Biz şolary çagyrýar. Öňe çykmaly wagty boldy. Gaýrat edin. İçinde bolsaňyz, içinde hereketler edin. Akylly hereketler. Daşynda bolsaňyz özü ol gurman taýlap goşulyp hereket edin. Gaýrat edin. Neşeli Muhammed abi? Bolýar. Onda näme? Şuňdan efir gutaýar Muhammed abi? Bor Murat abi. Şu efirde biz size hormatly vatandaşlar düň efir geçirmizde bir iki adam ýazdy. Ýewropa niýat edýär, Amerika niýat edýär. Ine şu soraga jogap berjek boldyk şu efirde. Näme jogap berjek boldyk? Nähili Ýewropa size kömek etmeli, nähili Amerika size kömek etmeli. Birinji bilen men ýatladýan, şu efiriň başynda aýtdym, biz öz haklarymyzy gorumaly.
protestem etmeň, dadam etmeň haklarını goran. Egerde Türkmenistan düzelse bizim ekranını yapýar. Biz gaýtyp Türkmenistan diňe öp çykyş eder. Şu niýe var baýdan görkemler bolsa biz görkezýär Türkmenistan. Egerde Türkmenistan düzelmese, ýagny haklarını gorap bilmeden biz prosedurany düşündirdik. Hökman suratda birinci instansiya diýmek ýakynnaky etraf prokuraturasy. Ýakynnaky edara, kimsenin haklarını bolan bolsa, polis bolsa, polis rölüne ýüzlenmeli. Eden okmy? Gür prokuratura. Eden okmy? Suda berýän. Şu 3 tane etraf ýa-ni gurumlar ýüzlenen soň sen dokumentini alyp olaryň üstünläki edara ýa-ni suwdyň üstünläkine ýüzlenip bilýän. Olam etmese yeterli. Türkmenistanda bitdi işini. Jogap bermese de ýok boldy şol. Göni halkara gurumlara ýüzlenip bilýän. Ine şu prosedura. Bütün döwletlerde şu prosedura. Rossiýada da, Ukrainada da, Ýewropada da, Amerikada da, Türkmenistanda da, Afganistanda da, Pakistan'da da hem ýerde. Şunu etmeli. Onu Ýewropada etmese, onu biz diýipdiler. Ýewropa işad eden ok, Amerika işad eden ok. Ýöne şoňa çelli. Şonu etmeýän biz onu günökärlemäne köp hakymyz ýok. Hormatly watandaşlar, ine şu zatlary size düşündirdik. Şu maglumatlar size peýda bolar diýip pikir edýän. Şoň üçin bizi ýyzarlap, bizi dinleýän üçin, bize hormat goýup kommentar ýazýan üçin köp-köp taňyr gatyn. Biz sizin üçin çykyş edýär. Biz sizin haklaryňyzy gorajak bolup hereketler edýäs. Muhammed aýtjak zadym bolsa? Yo, bolýar, sag bolun. Inniki doşuşa çelin hoşlaşaýlar. Hoşlar bolun.